Lewap Daýhan birleşigine kärenneçilere yeterlik dökün berilmeýändigini aýdylýar. Türkmenistanyň owaçylyk işleriniň gyzgalagyny dowam edýän häzirki döwründe Lewap welaýatyndaky Türkmen Himya Paýdarlar Jemgyýetiniň etraplardaky daýhan birleşikleriniň käbir kärenneçilerine berilýän dökünleriň ujundan tutup galýanlygy, ýagny olara döwlet tarapyndan bellänen mukdarda dökün bermeýänligi öňe sürilýär. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmazlygyny sorap Azatlyk radiosyna maglumat beren Lewap welaýatynyň Saýat etrafynyň Lewap daýhan birleşiginiň käbir kärenneçileriniň aýtmagyna görä, welaýatyň owaçylyk pugudygyna hyzmat berýän Türkmen Himya Dökün Paýdarlar Jemgyýetiniň işgärleri emellarlar bilen her 100 kilogram dökünden 10 kilogram tutup galýarlar. Daýhanlara berilmeli dökünleriň ujundan näme üçin kesilýäni barada resmiler hiç ýyly düşündürüş bermeýärler. Ýöne dökünü alan mahalyň hamala berilmeli mukdaryň hemmesini kabul etdiň görnüşde gol çekmäge mejbur edýärler. Ýagny resmi namada daýhanlardan kesilýän dökünüň muktary hiç ýyly görkezilmeýär. Dökün paýlayan resmi düşündürüş isleýän kärenneçilere alsaňyz anha dökün, almasaňyzam şujak adamy ýok, özüňiz bilersiňiz diýip jogap berýär. Daýhanlaryň hakyndan kesilýän mineral dökünleri soň resmiler käbir kärenneçilere bazar narhyndan owrunça satýarlar diýip Saýat etrafynyň Lewap daýhan birleşiginiň käbir daýhanlary Azatlyk radiosyna gurrun berýär. Buğdoydan soň şaly ekilmeli meýdanlara hem dökün gerek bolýar. Resmiler biziň hakymyzdan her 100 kilogramdan 10 kilogram görünüşini kesip alan şol dökününü ýene gaýtadan bize döwlet narhyndan 2-3 esse gymmada satyp peýda görýärler. Üstesine de Lewap daýhan birleşigine bolup duran bu peýdakeşlige näýlelik bildirýän kärenneçilere soň resmiler şaly ekmäge yer bermeýärler. Olar başga geňeşliklerden öz ýaranlaryny getirip şolara şaly ekmäge 10-15 we 20 hektar möçberine yer berýärler. Şeýlelikde resmiler dökün hakymyzdan bolşýaly şaly ekmäge kärinde yer almak hakymyzdan hem bizi mahrum edýärler. Durmuşyň hüzürini emellarlar görýär. Ýöneköy daýhanlar bolsa hemiçe azap çekýär diýip Saýat etrafynyň Lewap daýhan birleşiginiň käbir kärenneçileri Azatlyk radiosyna maglumat berýärler. Gepiň erdesiniň görä ýatlamaly bolsa, mundan owal Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan käbir yerli kärenneçiler Lewap we Daşowuz welaýatlaryna daýhanlaryň owa hojalyk önümlerini ösdürip ýetişdirmekde döwletden zerur kömegi wagtynda alyp bilmeýändigini habar beripdi. Iýun aýynyň başynda bolsa ýurduň mejlisi owa hojalygyny ösdürmegi döwlet tarapyndan düzgünleşdirmek hakynda Türkmenistanyň kanunynyň taslamasyny maslahat etdi. Sözi jemlesek, Azatlyk radiosynyň ähli synaşygyna garamazdan ýokarda agdalýan ýagdaýlar barasynda degişli resmilerden nähilidir bir kommentariýa almak başartmady.